Hormatly vatandaşlar, şuňky temamyň ady Türkmenistan we türkmenler. Barada soňky habarlara syn. Birinji geçen hepdeniň içinde bir tanymal türkmen ýaşylarymyň birisi Nazar Toýliýew aradan çykdy. Ol Türkmenistanyň Gaz Pudak ministri, kabinet ministriniň ornbasary wezifelerine işläpdi. Asasy Demokratik Türkmen Hereketiň agdalarynyň adyndan Nazar Toýliýew üçin maşgalasyna we ýakyn howsarlygyna çuňur gynançylar ýarys. Merhumyň ýatan ýeri ýagty, jaý jennetden iman hemra bolsun. İkinci soru mesele 28 Mart'ta geçirilen kabinet ministerliğinin işi barada, üçüncü bırakıp opozisiya barada ve dördüncü Türkmen yolu ve onun geleceği barada kıysaca söhbet. Türkmenistan Halk Respublikası bu näme diýmek, haýsy misallar sebäpli men bu arada her gedek size gaýtalaýarym. 28 Mart'ta geçirilen kabinet ministrinin iş varada Berdimuhammedow emişe bolşýaly bu kabinet ministrinin ýygynyny reklama hökmüne alyp bardy. Hawa reklama başga ýerde hiç ili analizam ýok, bir işe bahada verilen ok ýa ulokan bir işi etmek üçin olaryň hiç birine niýetem ýok. Ol agdal özüniň o iş ýerleriň hem hawa çykyş etdi. Muşykow birinji, Abdurrahmanow, Oraz Mahmedow we Durduliýew gurulşyk barada gurulupdy en soňky. Awany alyp görsek şolaň hiç biriniň awa jogabyna ýa-ki prezidente berýän jogabyny birinjiden prezidentin özü gurunýar olatly. Onu şular ýaly edip aýdyň jogap beriň diýip. İkinciden hem jogap berilenine şu jogap berilen jogaplaryň bahasy ýok hiç ili. O ýere baha goýmak mümkin näl. Şu köne sistema elde bloknot plan traktor çykdy, plan ýerde ekiş başlajak. Daşary ýurt firmalary bilen zawodlar gurmaly. Zawod ise özüňiz gurup bilen gokun kaňy. Ya bu ada çenni zawod kurmak barada proýekt edýän edaralary, institutlary, olary baha berjek spesialistleri, tehnologlary, inženerleri ýok edip adamam tapan gokmu taýyk. Hawa zawod kurmak üçin näme edilýär? Ilki öwrenle nähil zawod gerek. Hawa nähil zawod gerek. Nähil öňüm çykarmaly. Hawa o haýsy öňümlerden syrýa çyýmaly bolanmaly. Şu zatlary öwrenýän, şu zatlary öwrenenden soň ol proýektni institut diýilýändir, öň bardy şu zatlar. Şu spesialistlere berýän, näme şular ýaly zawod kurjak, şular ýaly çyýmal bar. Hawa biz şunçada öňüm çykarmaly. Hawa siz öwreniň bize şoň üçinçiligini nähili enjam gerek şoňa niren tehnologiýasy gawat gelýär. Öz içimizde näme edip boljak diýip şolar ýaly maslahat edip soň ýetmeýän atlyny оборудованияларны ýa komplekt оборудованияны daşary firmalaryndan alyp bilýän hawa. Ýöne o sizinki ýaly başdan planlat gerek, adam tutup şu zapravka gerek, zapravkanyň näme enjamlaryny Germaniýadan almaly, firma tapyň, hawa bir näme şo ýerde gurulşyň üstünden beriljek zatlary, hawa biziň plan şolmazdyň, şoňa meňdeş gümürtük edýän işleriň hemmesi. Hawa siz o taýda zawod kurup, näçe pul alyp boljak, ne jüwe urup boljak, şoň gaýgysyny edýäňiz. Şoň üçin siziň edýän daklatlaryňyz, atşotlaryňyz, bu telewizionyada bu diňe reklama. Ol reklama näme? Şo ýöňüde oturan prezidenti galdyrmak üçin, hawa şoň işini ýuwmak üçin, şoň jenaýatlaryny ýuwmak üçin siz şolar ýaly manada gurulýaňyz. Halk üçin, halkyň behbudi üçin hiç zat aýdygan bilen ýok, gurulýan bilen ýok, siziň tejribeňiz ýok. Siz o işi hiç şaşan başarmarsyňyz.
Nübi Kabinet Ministerinin nemesine baka şu 28. Berdimuhammed'in Mart'ta geçiren Kabinet Ministerinin bakası şeylere inni bir baragı apozisiya barada gurulasak apozisiyanın içinde de edil şoňa meňdeş adamlar var şol ýanky ornatarlar ýaly. Hawa bulaňam niýeti şol ona plan ýerde plan çykdy, ol meň adamym plan ýerde plan çykdy, bir meň adamym ýaşa çykanlara aýdyp neme biziň adamdan çykan ýa çykdyk diýdirip şeýdi bir bulaşyk bir gömürsük bir iş alıp barýarlar da şu ýöldürni dünýä diplomatlarynyň öňünde meselem Navalny dik görkezek bolýarmy ýa Pentkovskiy dik görkezek bolýarmy ol nemedäki Belarusiýadan bir aýal maşgala bolup çykdy. Hawa bu edýän oýnamagyň hiç sen bolan ok adamlar hawa siz işi başaraňlar baryn. İşi başaraňlar ýöne ondan eli öwrenip şol ramkanyň içine salyp suratyny gatdandan ýelmäp şeýdip siz adam boljak bolýaňyz. Ilki bir öwreniň işi Türkmenistanyň ýagdaýyny, hawa nätini onu ýetgedip boljak. Hawa şu Türkmenistanyň halkyň problemasy barada gurulaň problema näme üçin çözmeli, näde çözmeli, kim oňa günäkär şu problema. Şu zatlar öwreniň şu zatlar barada gurulamany öwreniň ilki. Öýüňizi reklam edip otaýda öňüne eden alan bolmaz. Menden size maslahat. Hawa şoň üçin bu opozisiýada däl hiç adam däl. Bu waznýagy ýöne bir ýöne bazarın içindäki bir gyýyrar meň malym alyp gyýyryp durýar da elmiden meň malym gowdy. Barsaň barysy arrypdyr ýatyrrypdyr. Şolar ýaly ol näme diýilýär bazarda satýanlar jellaplar diýilýär. Şoňlara öýüňizi alyp barýaňyz başga sizde opozisiýaň isam ýok. Inni Türkmen ýoly we onuň geljegi barada gyýsaçyk söhbet. Türkmeniň ýoly nähil bolmaly? Türkmeniň ýoly meniň pikirimçe şol ata-babadan gelýän ýol bilen şo ýola biz gönükmeli, şo ýola gelmeli biz aslymyz, hemmemiz. Şoň üçin şo ýola gelen mahalymyz biziň Türkmenistan'da Türk Halk Respublikası olmalı, Türkmen Halk Respublikası olmalı. Türkmen hemmemden Türkmen Halk Respublikası. Näme üçin? Sebäp näme diýende? Her maşgalan öz öýündäki ojawy, millegi, sygy, ol iti, aty, ýanky mallary tok getegi şol adamyň öz ykdysady baýlygy şoň. Şoň ekonomikasy, şoň öz ýeteni ekonomikasy. Indi şo zatlary ösdürmeli, şo zatlary näme etmeli? Meselem diýeli bu paýta barada ekiş, paýta ýygmak, paýta ekmek ýygmak we beýleki näme halk üçin, ýurt üçin möhüm baýlyklary öndürmek üçin bir agrofirmalar döretmeli. Agrofirmalarda da olum halk edarasy bolmaly. Hökümetiň bolmaly. Başarýan adamlar şu agrofirma döredip köpçüliklerini şu agrofirmalarda meselem diýilip paýta ekip paýta alýanmy ýa buğday ekip buğday alýanmy ýa da sen otaýda şu irimişleri ekip alýanmy. Irimişlerim gerek sebäp näme diýende Türkmenistanyň hemme gelýän çymal daşyndan gelýär. Men özüm kandidatda general direktor bolup işlenme halym görýärdim. Türkmenistanyň içinden şol nemeden bir toşap geläýmese bu Mara vilayetinde barda bir edara şu taýda näme ady. Şu wagt ýadymdan çykypdyr. Şu ýolatynyň töweregine şolar paýda taýýarlaýardy, şol karamel üçin gelýärdi. Şo zatlar sanlyk gaçydan hawa. Başka hiç yerden hiç tat gelen okdy. Indi şunu Türkmenistanyň içinden şol neme ýykylanma, fabrik ýykylanma. Ýerne SSR darganna fabrik çymalsyz galdy. Her kim öz puluny ödüp başlady, awa pul beren oklar ýa da berjek diýem ýygyny alga diýerler, soňra ýene bermän taklýarlar, adamlar işsiz öýüne oturup başlady.
Indi şu wagt kelleme pikirli nädip şu pudogy gallyrmaly, ayaga ýangadan dikeldip şu adamlary işe gelip işte işleri aletmeli kelleme pikirli. Şonu men şu Vaskeniň filialy bar ekeni nemede bu gargalada şu ýere gidip şu zatlaryň şu filialyň işlerini öwrendim. Şonu gargalan töweregini öwrendim näme türk boljak şu taýda. Şu taýlarda erik pissemi ya şol maňyly mindalmy şol realdatlary plantasiýalaryny köpeldip östürip şu plantasiýalardan hasyl alyp boljak ekeni men şonu öwrendim. Ya on hatagyny bir etdim tanık kaçada gidip birazcık ötayda iş geçirdim. Yani şu yerlerden nasyonal agro firmalary, kiçik agro firmalary kurup şu agro firmalar kanditür kombinada çiğ mal tapşyryp etmeli. Hawa. Ya ona bu nemedäki gawunlar var, bu ekilýän gawunlar, ondan alynýan kaklary. Ana o kaklarym uje şu bir ýekaja adam därler bir agro firma hökmünden herna gawun ekdi köp adam ekdi şonu hemmeti üýüşüp şonu arasajaly taýýarlap şonu çiğ mal hökmüne taşyrmaly. Şonu edilen ýagdaýyny şekeräni Türkmenistan'a öğrenilmek kıyın sebep näme diýende şekeriň tebigati däbiňki aw slowyamy ýok. Aw birin pataka kynrak bolmagy mümkin, patakada mekkeje gönden alınýar. Aw ýöne ýanky işleri edilen ýagdaýyna aw Türkmenistanyň içinden un mesele alınan ýagdaýyna ýanky işleri edilen ýagdaýyna şu %60-70% çiğ malyň Türkmenistanyň içinden öňürip boljakdy şonu. Yani şu relse getirip şu relsen ýöredip boljakdy. Bu adamlarym işledip boljakdy. Men ýalan atlamy olara garly ýalan atlar şu bolşuny onu hiç kim etmedi, soňam ol işen başaman kandidat faryny ýykyp goýarsyňız. Ýykypsyňız, onu berdim hömedet şükür şonu. Ya, ini bizim men sizden şu dediýän şu faktlar bilen. Siz şu edil şu aýdylanmatlary alan beýleki pudoklarym ýykdyňyz. İşler bilen ok, işler başarandyk. Ha o. Şoň üçin indi men şu ýene-de netije gelip otyryn şu Türkmenistany siyasat nähil krizise batan ýagdaýyna o ýokardaky oturan para hormy kimmi tapal ýok şu halkyň ekonomikasy aýakda bolmaly. Şoň fundament bolmaly, özüniň fundamenty, öz gapysyna maly bolmaly, gapysyna melle bolmaly. Şol özüniň birazlary öňürip bilmeli, ama şu ekonomik fundamenty şu halkyň ekonomikasy bolmaly. Yani diýmek Türkmenistan halk respublikasy. Halk dolandırmaly Türkmenistanyň ekonomikasyny, Türkmenistanyň geljegini, Türkmenistanyň halka gerek iýmitini halk öňürmeli, halk şu zatlar dolandırmaly. Men şoň üçin halk respublika diýip otyryn. O käbirler diýär parlament diýene. Ýalňyş maňulanlar, adamlar. Parlament mi, prezident mi, ikisem bir zatlaň. Ýalňyş maň. Buların hemmesi ideologiya. Esasy ünsüreliň önümçülügi. Halk aç bolmasyn, işli bolsun. Men şoň üçin halk respublika diýip otyryn Türkmenistan halk. Türkmenistan türkmenleriň halk respublikasy bolmaly diýip otyryn. Ana şu zatlar men size şunu aýtmak isläpdim. O näme soragyňyz boldy? Ýazarsyňyz beýleki ýazýan ýigitlere, gelinlere köp sag boldan aýdýan, şu gorlaýaňyz, laýyklar bilen gorlaýan diýmek biziň pikirlerimiz dogry. Diýmek sizem bir biziň agdalamyzyň biri, biziň ulu komandamız var, Türkmen hereketiň ulu komandasy barıp işläp biljek, üýtgedip biljek Türkmenistanyň ýagdaýyny. Belki sizem şu zatlary dinläp, okap, öwrenip, öz nemäňizi artdyrarsyňyz tejribeňizi biziň komandamyz bilen Türkmenistana täzeden ekonomikany diketmäne, ýurdu alyrmana, halkly işli adat ýaşamana ýa-da durmuşy gurmana kömek edersiňiz diýip men umyd edýän sizin hemmäňizden köp sag bolun, görüşýäňiz gowy bolsun. Inni görüşýänçek.